29 oktyabrda Türkiye Respublikasynyň milli bayramy Respublika güni bellenilýär. Bu bayramçylyk ýurdun garaşsyzlyk gününe alamatlanýar. Ýurdun ähli ýerine we şolar wagtda daşar ýurtdaky wekilhanalarda bayramçylyk dawaralary guralýar. Ine şeýle dawaralaryň biri paýtagtymyz Aşgabatda geçirildi. Türkiye Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşar we dol ygtyýarly ilçesi Ahmet Demirok we Maşgalafi Türkiye Respublikasynyň yglan edilmegini 102 ýyllyk münasibetli dawaraly kabul edilşik gurady. Oňa Aşgabatdaky daşar ýurtly ilçiler, türk raýatlary, şeýle hem Atawatan media topary bilen bir hatarda köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň hökümetiniň adyndan bu çäre Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Hojamurat Gelimradow gatnaşdy. Dawarada ilki bilen iki ýurdun milli fenalary ýanglandy. Soňra ilçi Ahmet Demirok Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın Respublika güni münasibetli Türk halkyna iýberen gutlaw hatyny okudy. Soňra Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Hojamurat Gelimradow çykyş edip, doganlyk Türk halkyny bu möhüm bayramçylyk bilen tüýüp yürekden gutlap, bu taryhy fenanyň doganlyk Türk halkynyň garaşsyzlygy, ykdysady we ruhy ösüşi, döredijiligi bolan umtulşyny alamatlandyrýandygyny bellädi. Ol köp asyrlyk medeniýete we umumy kökleri ifaflanýan döwletlara gatnaşyklaryň ýokary derejesini nykdap, ykdysady hyzmatdaşlyk meselesine aýratyn üns berdi. Türkiye Respublikasy bilen feodal ykdysady we maýa goýum hyzmatdaşlygyny ösürmek Türkmenistan üçin ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Häzirki wagtda ýurdumyzda üstünlikli işleýän takminan 200 türk kompaniýasy bar. Bu bolsa özleri anamyň we hyzmatdaşlygy ýokary gyzyklanmanyň subutnamasydyr diýip bellädi. Vice-premier özleri peýdal we netijeli hyzmatdaşlygyň dowam etjekdigini, şeýle hem medeni ünfanperwer gatnaşyklaryň mundan beýle hem puwtalandyrylmagyna umyt bildirdi. Soňra mihmanlara Hödür Kerem edildi we Aşgabatdaky bilelikdäki Türkmen Türk mekdebiniň okuwçylarynyň çykyşlaryna tomuş edildi. Mälim bolýaly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan we Türkiýanyň doganlyk halkyna ýurdun milli bayramy Respublika güni münasibetli tüýüp yürekden gutlawlaryny iň gobardyklaryny beripdi.